Hemmäňe salam, men Azat. Men bu gün size öz kanalymyzyň podpisçigini görkezmäni öwretjek. VPN ýok bolsa hem, Wi-Fi işlemese hem görüp bolýar. Gel onda wideomyza geçeli. Ine, Subscribe Counter şu programma üsti bilen görüp bolýar. Gel onda nädip görülýänine geçeli. Içine girýäs. Reklam çykýar arasynda. Geçýäs reklama. Näçede gözellenen ýer bar. Gyzylja basýas. Islän kanalyň adyny ýazsaň bolýar. Men özümkini ýazjak. Azat TV basýas. Nä çykýar, nä sanak. Dur. Nä sanak çykýar. Näme özümki saýlaýan. Ne 935 görüntülemesi bar diýýär. 26 sany agza bar diýýär, 17 sany wideo bar diýýär. Onçadaky ýüregi basýas. Men goýýan. Onam ýadan çykýar şeýle. Basyp durýas ýa basyp durýas. Araçlar diýýär. Ine şu ortadaky şoňa basýas. Aşak gitýäs. Ine bärde dur. Basyp basyp durýas. Onam bärik alýas. Olam ýene içine gelýär. Onda indi ýene basyp durýas. Ýene araçlara basýas. Ne, dostlar görşümiz ýaly bu hem boldy. Ne bärden agzaňyzy görüp bolýar. Wi-Fi bolmasa hem VPN işlemese hem görüp bolýar bärden agzaňyz köpelse hem görkezýär. Kanalyma agza bolmany unutmaň. Laýk goýuň. Kommentariýa ýazasyňyz gelse ýazyberiň. Hoş sag boluň.